Salam hormatly dinleyiciler, meclisin nowbatdaky sanyna hoş geldiniz. Pragadaky studioda siz bilen men Muhammed Tahir. Uzak wagtlap dowam eden gepleşiklerden sonra İran bilen 5 goşmak bir ýagny Birleşen Ştatlaryň, Ortaýatyň, Hytaýyň, Britaniýanyň, Fransiýanyň we Germaniýanyň wekilleriniň arasynda Tahranyň ýadro programmasy boýunça alyp barýan gepleşikler şowly boldy diýip 17 ýanwarda eglan edildi. Bu demek İrana garşy dowam edýän sanksiýalar ýatyrylýar we ol uzak wagtlap dowam eden özüňelikden halas bolar. Bu hem Merkezi Aziýa, esasen Türkmenistan üçin daşary ýurtlar bilen sowda satygy ýola goýmak, energiýa eksportuny köp gurly etmek nokta nazaryndan gaty mühim mümkinçilik öretýär. Meclisin nowbatdaky sanynda İran alalaşygynyň Merkezi Aziýa ýetirajak bähbitleri, daşary siýasaty jedelli bolan İrana has ýakynlaşmagyň onuň hyzmatdaşlaryny ýetirpiljek täsirleri şeýle-de bu ýagdaýyň Tahranyň Merkezi Aziýada alyp barmagy mümkin siýasaty hakda gurrun edýär. Meclisin mehmanlary Londonda ýaşaýan garaşsyz İranly ekspert Huseyn Aryan, Glasgow Uniwersitetiniň Merkezi Aziýa boýunça bölüminiň ýolbaşçysy Dr. Luka Enchilchi, şeýle-de Azat Ýewropa we Azatlyk radiosynyň Merkezi Aziýa boýunça habarlar çap edýän blogy Kışlak Awazynyň redaktory Bruce Panier. Mehmanlar Merkezi Aziýa barada söhbet açmazdan ozal ilki İranyň ýadro programmasy barada gelinen alalaşygyň jikmejigi bilen tanyşaýlyň. Jynap Aryan, siz bu gepleşikleri başdan bäri ýazarlap gelýärsiňiz. Gelinen alalaşygyň esasy maddalary nämelerden ibaret? Well, first of all, I think the nuclear deal has provided. Men pikirimçe gelinen alalaşygyň esasy özüni İranyň üzüňelikden çykyp gaýtadan halkara jemgyýetçiligiň arasyna dolanmagyny ibaret. Bu alalaşygyň netijesinde İranyň az baýlaşdyrylan uranyň möçberi 8702 kilogramdan 300 kilograma çeline azaldylar. Onuň galan bölegi bolsa Orsiýada iýerler. İranyň ortaça baýlaşdyrylan urany ýok ediler. Şeýle-de İranyň ilki başda guran we sany 20.000 töwereg bolan sentrifugalary azaldylyp, olaryň diňe 6.000 sany galar we kämilleşen sentrifugalar bolsa dolugyna ýatyrlar. Bu alalaşyk esasen regionda barka artyp barýan dartynyň köşeşmegine getirdi. Şunlukda İran belli bir derejede kadalaşan ýagdaýda iş alyp barar. Şeýle-de bu alalaşyk İrana sowda gatnaşygyny ýola goýmaga, öz energiýa terişlerini daşky bazarlara çykarmaga, öz import we eksportyny gaýtadan ýola goýmaga mümkinçilik töredir. Bu ýagdaýlaryň bolsa İranyň ykdysadyýetine uly goşmagyna garaşylýar. It will be beneficial to Iran's economy. Dr. Luka, Jynap Aryanyň agzap geçen bu alalaşyk we alalaşygyň netijesinde emele geljek ýagdaýlar barada gurrun eden maddalary Merkezi Aziýa üçin näme anlatýar? Well, it means that probably the last border to be artificially sealed. Bu ilki başda Merkezi Aziýanyň noktaý nazaryndan emeli taýdan ýapyklygyna galan iň soňky serhediň açyljakdygyny anlatýar. Elbetde ýapyk serhed diýenimde geografik taýdan däl, ykdysady we maliýe noktaý nazaryndan gurrun edýär. İranyň gaýtadan halkara jemgyýetçiliginiň arasyna girmegi, seniň hem aýdyryşyň ýaly Merkezi Aziýanyň deňize halkara bazarlaryna, partaýlanda ýerleşýän ýurtlara elleterlidigini üçin eder. Umuman aýdylanda meniň pikirimçe bu Merkezi Aziýa üçin gaty oňaý bir özgereşdir. Is a possibility that Central Asia should really welcome. Elbette oňaýyn özgeriş esasen energiýa öndürýän ýurtlary gözüňde tutup aýdanmazda Bruce bu alalaşygyň netijesinde emele gelen ýagdaýy energiýa eksportuny köp ugurly etmäge finansiýan Merkezi Aziýaly ýurtlar üçin näme anlatýar? Energy is actually probably going to be the hardest nut to crack, so to speak, because energiýa elbetde iň kyn temalardan biri. Sebebi İranyň halkara energiýa bazarlaryndan uzaklaşanyndan bäri aradan 20 ýyl töwereg wagt geçdi. Şeýlelikde ol ilki başda öz neft we gazyny satmaga finansar. Karta edip gurrun etsen elbette bu ýagdaý Kazakystan we Türkmenistan üçin öz gazyny İranyň üstü bilen halkara bazarlaryna çykarmaga oňaýyn pursat döretdi diýip bolar. Emma Tehran başda öz bähwitlerini göz tutar. Muňa garamazdan İrana tarap Merkezi Aziýadan belli bir derejede gaz eksport ediler. Onuň möçberiniň wagtyň geçmegi bilen artmagy hem mümkin. Onuň artdyrylmagy diňe İranyň öz energiýasyny ne derejede çalt halkara bazarlaryna çykaryp, onuň giýerdejesiniň näçe çalt ýurda giýirip başlamagyna bagly bolar.
they will be a lot more willing to let Central Asian partners use Iran as a transit route for its energy export. Bruce elbette beýleki mühim bir tema barmak basyasyn Merkezi Aziýa gazyny eksport etmek üçin täze ýol tapsa, bu käbir ýurtlar üçin bähbetlenme käbir ýurtlar üçin hem ýetki bolar. Şeýle ýagdaýda regiondan nähili reaksiýalara garaşyp bolar. Jynap Aryan. Well, Iran, I think I agree with Bruce. I think first and foremost... Elbette İran mawatyna menem Bruce bilen alalaşýan sebäbi tekran ilki başta öz bähbetlerini gözeňinde tutar. 2011-nji ýylda İran her gün 2,5 milyon barel nevit eksport edýärdi. İrana garşy sanksiýalar girdilenden soňra bu möçber her gün 1 milyon barel içenli petelli. Şeýlelikde İranlar etmeýlerin amaýdyşy ýaly tekran ilki başta öz energiýa eksportyny artdyrmak isler. İranyň öz müşterisi hökümini esasan da Ýewropany gözeňinde tutýar. Sebäbi İran bir ýam Hytaýa, Hindistana, Günorta Koreýa nevit eksport edýär. İran arada aýdylanma ýene bir ýagdaý bar. O esasan öz nevit ýataklaryny şol sanyna Hazar ýakasyna ýerleşýän nevit gorlaryny özleşdirmek üçin halkara kampaniýalaryny çekmäge synanýar. Şeýle ýataklaryň sany edil häzir gün 50 tögereği. Olardan 4'üsi Hazarda ýerleşýär. Olardan biri Serdari Jangal nevit ýatagdyr. To actually sort of boost its oil production. Mühim bir tema ünsü çekdiňiz Jynap Aryan. Elbette bu ýagdaý Türkmenistanyň Iranyň barha açylmagy bilen özü üçin döräýmegi mümkinçilikden göni peýdalanyp başlamagynyň uzak ýyllara çekip biljekdigini hem aňlatýar. Doktor Luka, haçanda İran alternatif eksport ogry hökmünde ýüze çyksa, keminden Türkmenistanyň ýagdaýy barada aýdylanda ýetki ogurjak ýurtlardan birem Azerbaýjan bolup durýar. Sebäbi şeýle bolan halatynda transhazar geçirjesine zerurlyk galmaz. İkinji ýurt Orsiýet galyp bersede Hytaý. Eger ýagdaýlar optimistik ogurdan özgerse, agzalyan şol ýurtlardan nähili reaksiýalara garaşyp bolar. First of all, I must say that I agree with Bruce. İlki başta men Bruce bilen bir meselede alalaşatym gelýär. Merkezi Aziýada ýerleşýän ýurtlaryň İran ugrundan göni peýdalanyp başlamagy ençeme ýyla çekip biler. İran netijede Pars aýlagyna goňşy ýurtlardan biri. Eger energiýa meselesinde agzalyan aýlaga goňşy ýurtlaryň arasynda hyzmatdaşlyga ýakynan tinetden olaryň energiýa öndürýän beýleki bir ýurda hyzmatdaş däl, bäste şokmunda garaýandygyny göz ýetirersiňiz. Şeýlelikde, şeýle hyzmatdaşlygyň ýakyn wagtda ýola goýuljakdygyna men şüphe bildirýärm. Eger hyzmatdaşlyk ýola goýulsa, bu ulakan özgeriş bolar. Bu şol bir wagtyň özünde regionda hyzmatdaşlyk tendensiýasynyň hem özgerýändigini aňladar. Hytaý gyzykly bir ýagdaý. Hytaý energiýa bolan talaby barha artýan häzirki pursudunda diňe bir çeşme bagly bolmak islemeýär. Şeýlelikde İranyň has köp energiýa öndürmek mümkinçiligi dören halatynda bu ýagdaý bilen Hytaýyň gyzyklanmagy mümkin. Azerbaýjan barada aýdylanda Bakuwyň İran ulalaşygynyň nähili garaýandygy hakda mende takyk maglumat ýok. Orsiýet barada aýtsam onuň öz problemasy özüne ýetik. Häzirki döwürde onuň bu arada kelle döwmäge ýagdaýy ýok. Esasy mesele İranyň infrastrukturasy bilen bagly. Eger ol tezlikde kadaly ýagdaýa getirilse, İran Merkezi Aziýanyň sowda koridoryna öwrülip biler. Bolup bolmajagy sorag astynda bolan gaz geçirjiler bilen deňeşdirilende İranyň transport koridory hökmünde oýnap biljek roly has möhüm. The pipelines that might or more likely will not happen. Bruce elbette İran ýylalyşygynda ýeňiji kim we ýeňilen tarap kim boldy diýen meselede seniň açyklatlaryň bar studiýa girmezden ozal esasen hem Täjikistan barada gysgaça görüň etdik. Emma ýene bir ýagdaý İran ýylalyşygy barada Hinidi çelli Merkez Aziýadan reaksiýa bildirilme boldymy? Of course, they're not reacting publicly. I think it is significant that if you look at the number of olar adından halk köpçüliginiň öňünde bu arada pikir beýan etmediler. Emma agdalyan ýurtlaryň ilçihanalaryna bolup geçýän kadr çalşyklary gaty üns çekýär. Meselen Merkez Aziýanyň İrandaky ilçihanalaryna we İranyň Merkez Aziýa ýurtlaryna ýerleşýän ilçihanalaryna soňky döwürlerde ençeme kadr çalşygy bolup geçdi. Elbette İran'ın ýadyr alalasy bilen baglykda bolup geçýän ýagdaýlar, şunlukda agdalyan ýurtlaryň arasynda diplomatik derejesinde täze tapgyryň başlanjakdygyny aýtmaga dol esas bar. Menin Doktor Lukanyň aýdanlaryna goşulýaryn. Edil häzirki gün İranyň Merkez Aziýa üçin sowda koridory hökmünde roly has möhüm. Degişli ýurtlar öz tagallalaryny bu ugra gönükdirmeli pikir edýärin.
Edil häzir gün Iran bilen Türkiýanyň ara gatnaşygy gowy däl. Eger bu belli bir derejede kadalaşsa Merkez Aziýa Iranyň üstü bilen öz önümlerini aňsatlyk bilen Ýewropa eksport edip biler. Mundan öňe eger Merkez Aziýa islenlik önümi günwatara iýerjek bolsa ol hökman Orsiýetiň territoriýasyndan geçmeli. Iranyň açylmagy şol zerurlugy aradan aýrýar. Adamlar ýüpek ýoly barada kän gurrun edýärler. Meniň pikirimçe Iranyň hödürleýän häzirki mümkinçiligi ýüpek ýolunyň original konsepsiýasyna iň ýakyn proýektdir. Eger bir başa barsa bu proyektden köp gazançly çykjak sebit Merkez Aziýa bolar. Sebäbi olar diňe öz önümlerini eksport etmek bilen çäklenmän söwda korridoryna hem öwürlerler. Elbetde, bu ýagdaýyň başa barmak üçin sebitiň transport infrastrukturasy ösdürilmeli. Now, at least once they start to improve some of the infrastructure, railway links being first and foremost, I would imagine. Ýüpek ýoluny gaýtadan canlandyrmak elbetde uzagyň görünge burus, emma İran babatynda aýdylanda İrandaky häzirki özgeriş haçandan başlap Merkez Aziýa göne behbidini ýetirip başlar. Ýagny näçe ýylyň görünge diýär. Forecasting's a dangerous game, but I'm going to say it's going to be minimum 5 years. Elbette, saklamak gaty kyn. Men 5 ýyldan hisat özgürmez diýip pikir edýärin. Hatda onuň 10 ýyla uzamagy hem mümkin. The big payoff, the benefits from new cooperation with Iran and Central Asia. Gelin şeýerde gysgaça ara kesme berip söhbetimizi ikinji tapgyrynda İran bilen ýakynlaşmagyň aýratynlyklary hatda onuň döredip biläjek huppatlary barada görüň eder. Tolkunymyzdan aýrylmaň. Gepleşigimize gaýtadan hoş geldiňiz mehmanlar. Mejlisiň nowatdaky tapgyrynda İran bilen güýçli günbatar ýurtlarynyň arasynda ýakynda gelinen ýylalaşygyň regiona ýetirämege mümkin täsiri we onuň hödürläp biljek mümkinçilikleri hakda görüň edýär. Mejlisiň bugünkü mehmanlary Britaniýada ýaşaýan garaşsyz İranly ekspert Husayn Aryan, Glasgow Uniwersitetiniň Merkez Aziýa boýunça bölüminiň ýolbaşçysy Dr. Luka Anchesci, şeýle-de Azat Ýewropa we Azatlyk radiosynyň Merkez Aziýa boýunça habarlar çap edýän blogy Kışlak awazynyň redaktory Bruce Panier. Programmany Pragadaky studiodan men Muhammed Tahir Alparyan mehmanlar mejlise gaýtadan hoş geldiňiz. Gepleşigimiziň bu tapgyrynda siýasy hem ykdysady taýdan güýçli İranyň tutuş regiona ýetirip biläjek täsiri barada görüň eder. Bilşimiz ýaly İranyň daşary siýasaty gaty jedelli edil. Häzirki gün onuň Saudy Arabistany ençeme Arap ýurtlary Türkiýe we beýleki ençeme ýurtlar bilen problemasy bar. Şol wagtyň özünde de İranyň özüne ýakynlaşan ýurtlaryň içerki işlerine aralaşmak ýaly bir endigi hem bar. Bu ýagdaýa Awganistanda, Pakistanda, Irakda, Siriýada, Livanda, Yemende garadençeme beýleki ýurtlarda göz ýetirmek mümkin. Gelin başda bu argumentiň ikincisi barada görüň edeliň. Jynap Aryan, İranyň jedelli daşary siýasatyny göz öňünde tutup aýdanymyzda İrana has ýakynlaşmagyň negatif aspektleri nämelerden ibaret? Well, Iran's foreign policy and would be very Iranyň daşary siýasaty elbetde uzak wagtdan bäri gaty jedelli bolmagyndan alýar. Ol ýakyn gelecekde hem özgörmez. İlki bilen Iranyň baş ruhany lideri we revolýusiýany goroýjylar Amerikanyň Birleşen Ştatlaryny halamaýarlar. Şeýlelikde olar prezident ruhanynyň halkara jemgyýetçiligi bilen Iranyň gatnaşygyny ösdürmek uğruna edýän tagarlarlaryna kölege salmaga çalışýarlar. Olaryň nukdaý nazaryndan aýdylanyna İran bilen gelinen alalaşyk syýasy taýdan kabul ederlikli bolsa da bu Tehranyň Washingtona ýakynlaşjakdygyny asla aňlatmaýar. Şol wagtyň özünde de İran öz daşary siýasatyny häzirki uğru bilen dowam etdirer. Bu siýasat esasanam proxy usulllaryndan ibarat. Saudy Arabistany bilen Iranyň arasynda ýakynda dören dartynlyk onuň açaçan misaly. Edil häzirki gün Saudy Arabistany bilen Iranyň arasynda dowam edýän sow uruşyň ýakyn wagtda hakyky çaknaşyga öwürüljekdigini aýtmaga esas ýok. Emma bu dartynlygyň hasam ululmagy, möwjemegi üçin ýeterlik sebäpler bar. Eger bu iki ýurt özara gepleşikleri esasynda ya Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň, Pakistanyň ýa-da Ýewropa Birleşiginiň araçylygyna öz gatnaşyklaryny kadalaşdyrmasalar, geljekde onuň hasam dartynlaşmagy ähmal. Şol wagtyň özünde İran Siriýadaky, Liwandaky we Irakdaky proxy söwüşlerini goýbolsun etmez. Iranyň garşy girdilen sanksiýalaryň aýrylmagynyň elbetde onuň ykdysadyna oňuň täsiri bolar.
Neticede bu lalaşyk Eýrana ummasız pul getirer. Emma bu Eýranyň jedelli daşary syýasatyny behetjekdigini aňlatmaýar. Eýranyň daşary ýurtlarda doňdurulan sermaýasynyň möçberi barada elbetde dürli gurrunlar bar. Onuň 30-100 milliard dollar aralygynda aýdylýar. Bu sermaýe Eýrana barsa, ol täkranyň regionuna alyp barýan jedelli daşary syýasatyny hasam güýçlendirmegine bir gural bolup biler. Neticede men Eýranyň öz jedelli hereketlerini mundan beýle hasam güýçlendirerim diýen. A big change in Iran's stance in this regard. Tawulun Janap Aryan doktorlukka gepleşigimiziň birinji tapgyrynda siz Iranyň Merkezi Aziýa üçin döredip biljek mümkinçilikleri hakda pozitif ähengli giňiş görüň etdiňiz. Meseleniň ikinji tarapy Irany doly garaşly bolmagyň aýratyn huppatlary hem bar. Meselem onun daşary syýasaty hatda öz ýaranlarynyň içerki işlerine aralaşmagy ýaly. Bu ýagdaý gowşak pozisiýadaky Merkezi Aziýanyň nukdaý nazaryndan näme derejede problemi döredip biler? If there is one thing which I don't think the Central Asian leaders changed that much. Merkezi Aziýada özgermeýän bir hakykat bar. Bu olaryň kimdir biri tarapyndan täsir ýetirmegine garşy alyp barýan bir syýasaty. Siz Saudi Arabistany barada gurrun etdiňiz. Eýranyň daşary ýurtlarda açýan dini mektepler barada durulup geçildi. Merkezi Aziýada kimin tarapyndan goldanylýandygyna garamazdan din we dini hereketler mudama berk gözegçilikde saklanýar. Şunlukda men Eýranyň bu gurdan Merkezi Aziýada oýnap biljek rolunyň gaty çäkli boljagyny aýdasym gelýär. Eýran bilen Saudi Arabistanyň arasynda dowam edýän dartgynlyk barasynda Gazagstanyň bildiren reaksiýasy tutuş regionyň bu gurda eýelýän pozisiýasy mukaddiýaryn. Ol iki ýurdu hem öz doganlary hukmynda häsiýetlendirip, olary öz aralaşmazlyklaryny köşeşdirmäge çağırdy. Şeýlelikde region Eýran meselesinde gaty deňagramly syýasat alyp barmagy synanşar. Mundan ozal Brus ilçehanalardaky kadr çalışyklaryny agdap geçdi. Diýmek kadr çalışygy regionda häzirki dören ýagdaý bilen baglanşykly amala aşyrylýar. But I don't really see that much changing in this area, Muhammed. İranyň jedelli daşary syýasaty dowam edýärken Merkezi Aziýa Tahran bilen gatnaşygynda nähili syýasat alyp barmaly bolar. Ýagny nähili deňagramlygy saklamaly diýen sorag elbetde gyzykly. Bu soragyň ikinji bir tarapy Iranyň ýakyn ýaranlarynyň içerki syýasatyna aralaşmagy barada mesele bolup durýar. Bu ýagdaýa öň hem agzap geçmez ýaly dürli ýurtlarda göz getirmek mümkin. İran öz taktikasyny dürli ýurtlarda, dürli görnüşlerde amal aşyrýar. Meselem medeni merkezler arkaly dini mektepler açmak ýaly onuň misallary Awganistanda, Siriýada, Irakda, Liwanda diýsen ýetik. Merkezi Aziýa täze döremegi mümkin bu hyzmatdaşlykda gowşak tarap hökmünde bu gurdan nähili tewekkelçilikler bilen ýüzbeýiz bolup biler Bruce. Well, let me start this by saying that when the Central Asian republics became independent after the fall of the Soviet Union. Haçan Merkezi Aziýada ýerleşýän ýurtlar garaşsyzlygyna gowşanna olaryň dini hökmünde ýüzbeýiz bolan ilkinji hakykaty goňşy Iranyň aşy islamçy hökümetdi. Şol wagt häkimet başyndaky Merkezi Aziýa liderlerden henidem ençemet häkimet başynda. Olaryň Eýran wagtyndaky garaýşlary megerem şol wagtky garaýşlaryndan o diýen tapawutly däl bolsa gerek. Eýran öz täsirini güýçlendirmek üçin her zat edýär we dürli urlardan peýdalanýar. Merkezi Aziýa elbetde onuň bu tagarlasyndan üzüňe galmaz. Emma şol wagtyň özünde de Merkezi Aziýa liderleriniň Eýran barada öz boluşly pikir garaýşlary bar. Ýöne Merkezi Aziýada dowam edýän ykdysady problemler olaryň Eýran wagtyndaky garaýşlaryna hem täsirini ýetirer. Sebebi Eýran Merkezi Aziýada maýa goýmak arkaly öz täsirini artdyryp biler. Bu ýagdaý ykdysady kynçylyklar sebäpli gowgalaň turmagyndan alad edýän Merkezi Aziýaly ýolbaşçylar üçin belli bir derejede bähwitli ýaly bolup görünär. Bu hem region liderleriniň Eýranyň käbir hereketlerine göz yummagyna getirer. Edil şeýle ýagdaý Hytaý bilen baglykda bolup geçipdi, emma Eýran tapawutly sebäbi Hytaýdyň ykdysady bähwitler bilen Merkezi Aziýaga giripdi. Eýranyň bolsa dini maksatlary hem bar. Bu elbetde gaty ynjyk ýagdaý. Emma göze görünüp duran bir hakykat Eýranyň şol syýasatyny dowam etdirjegi we şol syýasat dowam etdirmek üçin häzir ykdysat taýdan onuň has köp mümkinçiligi eýe bolmagy. Sebäbi doňdurulan sermaýanyň Eýrana gelmegi däl. Ol ýakyn geljekde energiýa eksportyndan hem giýirdeji gazanyp başlar. We got to understand that Iran was the original Islamic threat to Central Asia when they all became independent. I don't think that's been forgotten. Janap Aryan ýene söz nowatyny size bermekçi bir salym öň siz Iranyň öz daşary syýasatyny aňsatlyk bilen üýtgetmejegini we haýsydyr ykdysady gazanjynyň onuň bu syýasatyny çalışmagyna sebäp bolup bilmejegini aýdyp geçdiňiz. Şeýle ýagdaýda Merkezi Aziýalylaryň
İran babatyndaky deňagramly siýasaty nähili bolmaly? I think for the Central Asian countries, they have to choose the Elbette bu merkezi Aziýada ýerleşýän ýurtlara bagly. Olar Iranyň dini nukdaýnalardan regiona täsir ýetirip başlamagyny halamadylar. Olar ilki başdan käbir zatlary gözden geçirmeli bolarlar. Azerbaýjanyň misalyna gurrun etsek, Baku Iran bilen ara gatnaşygyny diňe ykdysadyýetin çägine saklamagy başardy. Merkezi Aziýada ýerleşýän ýurtlaram bu urdaky syýasatyny başdan gaty takip ýagdaýda kesgitlemeli bolarlar. Ýagny bu gatnaşygy diňe ykdysady bähbitler bilen çäklendirip bu urda degişli we takip ädimler ätmeli bolarlar. Eger ähli zat biri-birine bulaşsa, bu gaty çylşyrymly ýagdaý döreder. Onuň netijesi barada edil häzir wagt aýtmak kyn. Ony Täjikistanyň misalyna görmek mümkin. Bilşiňiz ýaly ýakynda Iran Täjikistanyna gadagan edilen Islam partiýasynyň liderini ýurda çağırdy. Onuň bilen Iranyň ruhany lideri hem duşuşdy. Netijede bu ýagdaý iki ýurduň ara gatnaşygyna mazaly kölege saldy. Can go ahead and sort of ties can flourish economically. Sağ ol, Jynap Aryan. Bu gepleşigimiziň soňuna ýetip gelýär. Iň soňky sözleriňizi aýdaýsaňyz. Well, yeah, because I can kind of follow up on what Hossein was just talking about. Elbette. Hüseyin Aryanyň pikirini dowam etdiresim gelýär. Biz bu alaşyk kime näme getirdiýän sonra warda kelle döwdük. Iranyň ýadro programmasy barada gelinen alaşygyň netijesinde emele gelen ýagdaý bilen bagly Türkmenistany ýeňiji çykan ýurtlardan biri diýip käsiyetlendirip bolar. Sebäbi Türkmenistan Merkezi Aziýanyň Irana açylýan gapysy bolup durýar. Täjikistan bilen Iranyň arasynda dören dartgynlyk barada gurrun edilenini, Iran bilen gurrun edilýän söwda gatnaşyklary ýola goýulan halatynda Täjikistanyň utulan ýurt bolmagy mümkin. Sebäbi edil häzir gün Iranyň Täjikistandan başga Merkezi Aziýada ýerleşýän beýleki ýurtlar bilen göräýmäge hiç problemasy ýok. Şol wagtyň özünde de Täjikistan Iran bilen amala asyryljak söwda korridorynyň ugrunda hem ýerleşmeýär. Şonlukda Täjikistanyň bu koridorda hiç ähmiýeti ýa-da oýnap biljek roly ýok. Emma Iran bilen Täjikistan birleşdirýän en çema faktorlar bar. Ýagny medeni, dini we olaryň arasyndaky dil meňdeşligi nazara alanmazda Iran elbette Täjikistan düýüp götür ýatdan çykarmaz. Ýöne Täjikistan Iran wagtyndaky häzirki syýasatyny dowam etdiren halatyna tähran duşenme bilen gatnaşygyny mazaly peselder. Continues to keep the stance that it's had for the last few weeks. Dr. Lucas, soňky sizde. I would just to follow on. I would really. Elbette Türkmenistan ýeňiji bolan ýurt, emma Gazagystan hem Iranyň koridor hökmünde açylmagyna iň köp bähwetli çykaýjak ýurtlardan biri. Sebäbi soňky ýyllaryň dowamında Gazagystan infrastrukturasyny gaty kämilleşdirdi. But Kazakhstan could be a winner as well. Dr. Luka Ancheschi Glasgow Üniversitetiň Merkezi Aziýa boýunça bölüminiň ýolbaşçysy beren maglumatlaryňyz üçin köp sag bolun. Hüseyin Aryan, Britaniýada ýerleşýän Iranly jurnalist, Azat Ýewropa we Azatlyk radiosynyň Merkezi Aziýa boýunça habarlar çap edýän blogy Qışlak Awazynyň redaktory Bruce Panier. Sizler hem programmyza gatnaşyp beren maglumatlaryňyz üçin köp sag bolun. Hormatly dinleýijiler, wagt tapyp programmyzy dinläniňiz üçin size hem minnetdar. Programmany ýene bir gezek dinlemek we programmada öňe sürülen pikirler hakda öz garaşlaryňyzy beýan etmek isleseňiz, biziň azathabar.com saýpamyza seýahat ediň, oňa Türkmenistandan derweze.net arkaly girip bolýar. Şonlukda men Muhammed Tahir mejlis atly gepleşigimiziň bu hepdeki sanyny jemläp, şu ýerde siziň bilen hoşlaşýaryn. Ýene bir gezek efir tolkunlaryna duşýança hoş sag bolun.